Aman gellaga Aw. köp sag wasilaň üçin, hormat goýan üçin emaň ýoldaş bolup gaýtdyň nepdadan ýerite gargala öz dostluk defäňine gorkaýdyp tanış etýän agylaň menen dostlaň menen tanışyşlaň menen bile klassdaşlaň menen armiýa beren bile oturalaňa dönen hemme ýöne tanışlyp atýan öýber aýlapýan. Bir tesli boldy be gurbalykda aýlanýa da birek gutlanýa da diýe täze bilen bärde şol ýaly garşalynýamışdyk. Birek täze gutlaýarlar. Indi bizim özümiz işte qaragalan bir yokarak çetine getirdim bir defeli yere. İşte bilen birinci tanışı datan, bir tay bilen tanışıdan da sonra ağa bilen bir tanıştırsan hat qav olacak. Onu şu kaptanındaki duran yiğit şu yere yurdu qası bilet. Adı Uluyna familyası Payranov. Onun var 2006 yılda şu Aşavat'ta bir ul sergi ettim. Doğru. Sergiden sonra da Kuluynağım arzumu şu Muğancıklı depe deyilya şu duran yerimizde. Doğru. Şu tarihi yer bu tarihi. Doğru. Ondan şu yerlere ben seni elteyin yine şu güzelliğimizin kenarına getirtti Kuluyna. Şimdi bunun yanına yeni iki tane koy doğası vardı. Kulüvlerin Atavaza. Yok. Ondan şu duran yerlerimizin var ya yani anırdan gidiyakam kuyudan böyle ama umman tarihi yerler de bunlar. Doğru. Onun şu miras edersen şurada. Oh. İnni şu yere yurda belet dedim de. Onun için Kuluyna. Sen o zaman bana gurun verdin de şu üstüne çıkamızda böyle yerlerin yine ya tüzüş mahtumulu etrafı yine görünüp dur. Ha anırda senin de Hasar Dağı, Sünt Dağı görünüp dur. O nişur vardı değil ha. Bir de giyirseydi gurun versen o olacak. Aman geldi sen 2006 diye ayttın. Ondan beri 19 da bu. Epekli vaat geçiptir ha. Mesela vaat geçiptir. Ben senin yanı matematik geldi ha. 13 yıllar geçiptir ha. 13 yıldan sonra yine şeydi. Bazı doğuşup sevk etmek, miyeser edip dur ha. Bir topar kan vaat geçiptir, yıl geçiptir. Bineme bana gelip seyretsen görüyor musun? Elin ayasında yani şehir, etraf hem de görünüyor. Elin ayasında olup da şehir. Bir de adamlar karşılık aralığımız var yani bir de 30 yıl olay vaat bol geçip atıyor. Onun beri epeyce doğru geçti, vaat geçti. Bir seyredip yayla seyret veriyor. Sürülüptür meydanlar, otadan kanal, su akıp yatıyor, geçiptir. Adamlar işlemeyen doğrudan öğrenlik verirler. Ne işlep diyor. Adamlar işlemeyen öyle zahmet çek ya. Şiirlerini alıptırlar. Hocalıklar. O hocalık alıp, ödünü yer edip, bizim şu Kurban Moğol'un, Kurban Kılıç Moğol'un oğulları şiirde. Zahmet çekip alıp, elin ayası yalet görüyor, ödüne görünüp duranda adamın yalı zatlar odalı yoktu. Zahmet çekip edip, gül yalı edip atıyor. O bayırlıklarda yem ağaçlar ösü atıyor. O nemeler bilen suvarış edip, güldarlık bolacak. Ne yetişip uğradı hem zatlar, şu zatları öğrendik da. Summar deryamız, o tüsse görünüyor hala, o yerde tüsse, ay emeler yakıptırlar. Şonun geçiyordu olalı. Summar şeyle aylanıp geçip, beylerleyin şeyle bir yer geldi. Doğru. Şimdi bu summarını, bu taydak summar, yani biz gelemede köprüden geçtik de o yerden. Hala Çendire gidilen yol şu, hala maşinin var ya şu yerden. Şöyle gitsek, Çendire Ovası'na gidilen Çendire yol. Sil gelip, siller kadıp, sonra o ovada kolu neme olansan o yerler işlenip şunu gazlıdan şu yerden gönülüdür sil. Akımını yutködüp de şundan gönülüdü. Göz gönü şeyle olu nehirli. Siller geliyordu o yıllarda. Şeyden hop salıyordu. Gönülüdü nemelerim teknika bilenem becerili zat edildi. Ol koşma çoğullu da qalı verdi. Summar deryası akımını yutködüp şeyle olu. Şu Summar deryası gidip Etrek deryasına koyuyor. Etreke var ya. Siller kov gelse, ululu siller gelen vakti var Kaspi deryasına da koyuyor. Şu sular, şoğa koyuyor, şoğa eltip var ya. Dengide. Dengide eltip koyuyor da sonra Kaspi dengide, Kaspi köyölüne. Şu silgelerine baştan sözünü kesken, silgelerine nereden geliyor? Ankı düğünü göre. Silgelerine şu yokor summar, o zaman şu yerde çendir nemeleri var.
Näme özüniň akyan akymlary bar da, Jilweler. jilweleri bar da. Doğru. Gorpladyr. Şolar birikki, osan bu yerden hasar dağından bäri gaýdy. Ýokarsun mardan gaýdy. Üçüsi da birip ulu sil bolaysa bara, ol suwlar ol gaty ulu suwlar bolýar. O suw bara. Doğru. Onun gidýän ýeri, onun şu yerlerine ben şu görýän yerleriniň hemme suw bolup ýatýar. Doğru, doğru. Durşuna suwşundan şeýlerin gidýär. Ol arkaň barýa da şo ýanky. Doğru. Kaspi deňizine şerli etrege geçýär. Ondan barýa ulu siller. Doğru. Birip gelýär, ulu ýaxşy bolan wagtlary. Üçüsi bir ýerden biripde da şonuň ýalak bolýar. Doğru. Ulakan bolýar. Ne bir monzuklu depe diýilýänem, O, ulu tarihi ýer. Ýa-ni O, üstüne Ne bizim şu drone yerimiz üstüne doğrusuna bütün yere seyredi otuyor şu ulu tarihi yer. Ay şu yerde kem gadı wagtlar işler geçti. Yine şu yerlerin bildirip durandır ne gadılan yerler şu yerleri. Doğru. Ay uzak kaldılar ettiler bu topor zatlar çıktı kerpiç mi caylar mı hilmin aşağı qala bolan şu yeri. Şu yere üyüşüp şu yerde adamlar şu döwürdäkine düşmana gaýtagyl berlen yerler dip düşünýär. Şu ýalak diýilýär bu gaty. Uzak döwür bileser 1858 1861-nji ýyllarda hatta şu ýalak bolan ýagdaýlar. 19 asyryň ahyrlarynda. Ahırlarında şu yerlerde bolan. Bir dene okap, şu eşitip okap şey bilýärsäň. Şu Monzuklu depe diýilýär tarihi yer şu ýeri. Gaýtlar işler geçip edilen zatlar şu ýerde. Neme şu at hova şeyle arasında toqız. Doğru. Şu smol jilwesiniň uğry bu görnýärmi şu hova arasında han düýün varan ýerlemi de şu Garazyk. Doğru. Onun bärlerini de han tüsseläpdir. Ondan gaýrarakda bir owa görnýär. Ha. Olam ýanky Mahsumul Fragynyň soňudagy dip bir goşusy bar. Doğru. Şonu bir aýdan setirleri bar da. Ha. Eşewdüň soňudagy dagdyrlydyr bilen sen diýär. Şo nime Mahsumul het asandyr üstünden döwran geçendir. Üstünden iriň geçendir dip bir setiri bar. Doğru. Ine şo näre owa diýär, şol aňyrky owa şol gerkezinden göçüp gelen yer başta. Ondan sonra ençe wagtdan sonra bir näçe nemeler ýygyna gidýär. Sonra da bir näçe gerkezlerde şu dereň jürgen oruna galýar. Ondan düýün kana şu ýanky aňyrdan hasar dagam görnýär şu. Doğru. Şu ýerde ýanky meditli çeşme dagy diýär da. Şol aňyrdan görnüpdi. Bäzide gündüz duran yer bu neme sünt dagy. Doğru. Onun aşağındaki aksız aylar görünüyor. Ha. Oğlum da şimdi baba, şurama. İnsan bundan yeni beylek aylanı versek de ne? Tuş karıgada. O zaman ol neme Kızılova deydi ya. Oğlum görünüp dur. Şeyle aydın görünüyor da şu. Doğru. Doğru. Ne tokal şu durduk da şu yerde doğuş görüp oturuyor şöyle. O täze ýylyň Başı. başlanan ýyly da başlanan wagty başlanan ýerine täze ýylda doğuş. Bunun altysta. Döwletlik täze ýyllar düşümli ýyl bolsun. Doğru. O gutlu bolsun. Şeydi. Bolsun hemmäniň ki. Amin. Gelip tarihi Amin. Barin kulağı var. suratlandırıp şeyde oturuyorum orada. Doğru. Allah'ım gördük. Doğru. Gurrun versem, isten bir de bilýän zatlarymyzy aýtdyk. Doğru. Doğru. Indi köplenç berde Şu taýda öňleri bar ha. Neme diýip? Ay bilemek bir şu ýyldan başlap hasam gowlaşdy da symmarymyz dolup akyp ýatyr. Bereket berip dur. Bereket berip dur. Bizim o arasyndaky ýaplarymyz da ýa öýde borluk da bar. O ýapda şu o ýap okylyp akanak, symar akanak. Doğru. Näme de bolsa şu ýyldan başlap ýylymyz bereketli gelip otyr. Doğru. O düşümli ýyl bolup otyr. O Doğru. näçe wer gurakçylygy gördük şu wagt. Şular ýalak suwun akany. Bir de onu göçüp gelen yıllarımızı bilýärler. Göçüp gelen yıllarımız 63-nji ýylar. 63-nji ýyllar o Kızılowadan göçüp geldik bir gelemizde. Onu da bollu suwlar akyp suwa düşürdik aman gelsen bilýärmi. Şu ýerde suwa çylýar, sağa tak, göli oýnap ýörtüp suwa düşýän ýerler bolardy. Symbarmyda akar ýatyrdy. Emma näçe ýyllap 30 40 ýyl gurakçylyk boldy bizde. Doğru. Indi şu ýyldan başlap, geçen ýaky ýylyň başyndan başlap
geçen yılların şu yıldan başlap näme de bolsa beýlerlerin gowlugy başlady. Doğru. Oňatlyga başlady. Suwma da akyp ýatsa, suw bolsa, yerler işlenip, her kim zähmet çekip ýörse, bolçulugy alyp Kulina ýa sen gowlugyň başladın da. Şu wagt tokul söyleme şey dip şu gözellikleri alıp dur da. Ol bütün Türkmenistan şu gözelliklerin bütün medeniyetini, sunugyny ile ýetirýän biz tokul bir ikimiz bolup sana var ya, öz adımızı sana taňyralyk aýdýar. Köp sağ ol. Onuň ähli doğan gardaşlarymyzyň amazynyň aýdýar. Şu şey ilüne ýetirýäniň medeniyetimiz, sunugyny sana da taňyralyk taňyralyk. Sağ ol, sağ ol. Şaýat şiňerlik sağ ol silaň üçin bizi birek midem silasak utarsym kadip düşünýän. Onunla biz niyetimiz ardymyş türkmen dilimizi, medeniyetimizi, dämimizi, desturumuzy, ondan geçmiş tarihimiz adymyzy arzumyş ile güne ýetirmek, tanıtmak, elbette dürli dillerde, dürli halklar bilen tanıştırmak. Biz ne Türkmenistan diýsem däme gynatagam Türkiýem diýip düşünýärler, Türkmi diýip düşünýärler. Ýok, biz ýa öňkü Sowet Soýuzynyň bir aýra ýurt, şo Sowet Soýuzynyň özel golasyna şeýle diýip aýtýar aýdamyzy. Indi bu öz başlyk boldy, bir tarap boldy, garaşsyz boldy, öz bir aýratyn ýurt, odam goňşy ýurtlar aýtyp başlaýar aňyrda. Onu Özbekistan bilen goňşy näme Baku bilen goňşy İran bilen şonýarly odam ýa-ni Owanstan bilen goňşy diýmez, odam düşünüş başlaýar. Ha, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan odam aňnalýar. Aýtjak onan zadım biziň onu bir aýratylgam biziň türkmeniň baýaklary bar. Nefti, gazy, yer astyna, yer üstüne zadyna. Şoňa esasyny käbirlatlaryny tanapdyrlar. Bizim yaşayan yerimiz Kanada bolsa, Kanada bolsa ýa-ni Ýewropa degişler da, Ýewropanyň degişli yerleri var, Germaniýa, Şwesiýa, o ýurtlar. Biz onuň hem aňyrda da, dünýäniň aňyrky çetinne ýaşap ýörýär. O taýda bäriň ýagdaýy bilen, medeniyeti bilen atbyň natanş. Ya kartasy bilen dürli halklar hem ýaşaýar, o taýda dürli sebäpler bilen gelipdirler Kanadada. Şunu biz Türkmenistan ata watanymyzy ýaxşy niýetde parahaçylykda bir alyp baran ýollaryny da atlaryny özümiň şahsy pikirim. Mahtumul atamyň pikir diýip men nämetýän, ýol diýip düşünýän. Mahtumul atamyň goşgularyny giýirseň çykyp bir bolanak. İkinçisini diňe şo parahaçylyk nämetdir. Näme üçin diýsen indi men özüm azajyk bir tarih samyr geçiksem aýtsam, biz ozal bizden özümiz baý ýurt bolansaň da bolansaň şey ozal Özbekistan biziň goňşymyz. O ýurtlardan bizden çözüpdirler. Ondan soň İrandan çözüpdirler. Bu tarapdan Orsiýa çözüpdir. Gadaşy bizden şu baýaklarymda göz tikipdirler. Indi bu şu baýaklar Hudaýa müňde bir şükür, şu öz elimizi, öz aýamyzy, öz nememizi, her näseni men görüp otyň ştaty gezip neft, gaz, ýa-ni neft diýen başlan, gaz, odam tok, giýje güne ýanpdy. Indi şoňny biz pul töleýän edip eşdiýäsini, şonu pul tölemeli zat bolup dur diýip eşdiýäs. Ne eşdemede şoň onu da il günnäm hor bolanak diýjek bolýan. Ya işleňiz görýän azas işlerden zatlaryň käbirleri kynçylyk çekýärler. Kynçylyk çekip bolada men onu aňyrda da bellek geçýän boli. Onu häzir Hudaýa şükür, öňde bir şükür, daşyryk pasportlaryny ýaş oglanlara gyýlara berilipdi. Şo ýaş oglanlar hem gitipden daşyryk okap ýörler, hem işläp ýörler, kazanç etip ýörler. Öz ýurdumyzda aýtjak bolýan zadım bu taýda türkmen dogalymyz, öz garnaşymyz öz güllerini görýär diýjek bolýan. Ya da her kim görýän kapsyna barýan maly we garasy we zady we şo malgarasyny ösdürip, köweldip, zady edip, şo satyp da günni aýlap ýörler. Nälen diýsem görýän jaýlar gurupdyrlar. Awadalar näme ewmek gerekkädim, öz gözüm bilen görüpýän. Elbetde kemçilik ýok diýip biljekkä men gözken aýtýan. Kemçilikler bar, emma o kemçilikleri ýawaşlaşdan aýrylýar diýip ýa-ni agam bellek geçişýärlik, agam gowdat bellek geçdi. Biz öňde bir ýatyp turup diýär, iýip ýatardyk diýär. Bilmerdik diýär bu ýagdaýlarda atlar. Indi başymyza düşdi diýär. Söylemede ýer görkedi wati. Şeýlinde käw ýer görkedi. Indi il wata işläp ýör, kazanç etýär. Nähili olýan şunu hususy eýçilikde zatda ile güne zada berilse zatda il özü üçin işlese we şahsy bäp üçin hasam amatly bolup öz bähbidine seretýär. Görýän adam şu tawaguty bar. Öň ýatyp turup iýip içip ýören masala indi wata iç we zähmet bilen emetýärler. Aýtjak bolýan adam inki tümmek ýeri şükürli bolmaly diýjek bolýan. Adamın şükürlü olsa, parahatçılık olsa öz yurdumda men özüm daşa yurtda deňeşdirip görýän, goňşy ýurtlar bilen nähili alyp barýarlar, içki siýasatlar nähili. Ondan başlap bir söz aýdyn, ştaýda Türkmenistanyň bir alyp barýan bir siýasaty bar. Bu daşa yurdun içki we daşky siýasatyna goşuşmaýar. Hiç ele, o öz yurdunyň näki siýasatyna goşuşdurmaýar. Men esas aýtjak pikirlerim birişdi, söz başy sizdendir. Aýtjak bolýan ýa-ni görýärmi? Taýda käbir zatlar tölegli diýen söz
eşitdim de ben. Doğrudur. Bizde ol bir sehelçe daha da var. Doğrudur. Adam tom diyenin ol emma biz başka yurtların töleğini özümüz bilip görüp dursa şonu şu yerde yaşamakların kımmatı şu yankı gaz, su, beylik töleğine katı yok ora. Bizim Doğru. böyle uzayıpsız. Doğrudur. Doğrudur. Tamam. Yani ayçak diyecek sözünüz var da baş üstüne silahınız için köp sağ olun. Silahınız hormat koyun. Kavuluğa var ya, ağam bir söz aydı. Yani evmekte de vali siz kıyınçılık çeken adam. Çağaltıktan zaten şu devirde atlar gören adam, ikinci cihan uğruşundan son dünya gelen adamlar. Siz kıyınçılıkları sizin atabağınızdan çektir de geçiptir. Yank geleceğim aydı vati. Kabir sözleri. Diyeden yerlikle itti. O zaman ola adamlar dem kadırın biliye. Kıyınçılık çeken adam bir yaşayışın durmuşun kadrini biliyor. Ama hazırki yaşlamız. Kıyınçılık hazır ol başına düşmezsen bilenak. Yani enen atan diye gece diye adamızdan bizim başa atıp durmuyor da. Adam etikun ola da ece valiyale diye de valiyale. O zaman biliyale bizim kadırımızı ya enen atan kadırını biliyale. Görüyen yaşayış durmuşun. Yani aylan tolup öğdüne geliyor. Buna bir çarkı pelek değil ya. Arzumuz ne mi? Şunu yani büyük masrafla gelip durmamız. Arzu diye onun yan kaçımız yani bu Türkmen ilimizin yaxşı zatlarını bütün dünyaya yayıracağınıza köp minnettar. Şey diyeyim, işiniz rovaç olsun. Sağ ol aman Allah sizem şenyalı. Sizem köp işler etýäňiz. Nirek barsam siz guller ýüzli garşalýarlar. Nirde bolsa adyňyz tutýar, köp işler etdiň. Ýa men görüp otym işleň atlaňy. O tak barýan ýani ýan goşgularam diňläp otym öli. Biziň gargalamazy ýa Türkmenistanymy ýa da biziň dilimizi, edebiýatymyzy iligine tanıtyp bilipdirsiňiz. Köp sağ ol. Biziň elimden geljek zat şunu iligine ýaýratmak. Şu iligine ýaýratsan belki de size de ol peýda bolar. Biziň Türkmenistan ata-watanyny tanarlar. Daşa ýurtda okap bererler we işlap bererler we kazanjat bererler we olar hem Türkmen diline gurlaýaňyz, arasynda gurlaýaňyz köp sag bolup minnetdarlyk bildirýärler. O men näme janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hemişe şu guller ýüzüňi göreýli. Agam ýaňy bir gawy sözler aýtdy, şu sözlerine arzularyň hasyl bolsun. Men öz isleýän size eger de Türkmen tähra gitseňiz, Irana Türkmen tähra barsaňyz, hökmen maktumaly atamyzyň bek şahirimizin mazaryna barsaňyz, azadyň mazaryny görseňiz, ondan soň Halat Nebi we başy görmeli ýeri bar. Türkmen tähraň oglary bilen, gyzlary bilen ýaşaş bilen durmuş bilen ýakyny tanış bolsaňyz, o hasam size täsir ediji bolar gadyp kiretýän. Tamam. Arzularyň hasyl bolsun. Amin. Şeýdi. Sağ ol. İşiniz rovaç. Sağ ol. Amin. Ýaşy dilekde bolayly. Sizem sağ olun.